Salam dostlar, men Vigraf. Men geçen ýyl Peýdal Türkmen YouTube kanallary adly video paýlaşypdym. Bu gedek bolsa siziň çäkli wagtyňyzy hoş geçirjek gyzykly Türkmen YouTube kanallarynyň kiçirak sanawyny taýýarladym. Ilki bilen başlamak hakşyny belläp geçeýin. Bu sanaw diňe meň maslahatymdyr. Sizem başga da haýsy kanallaryň bolmagyny isleseňiz tesbirlerde ýazyp bilersiňiz. We häzirki adagylarca kanallaryň ählisiniň salgysy aşagda we tesbirlerde goýup geçerin. Salam dostlar. YouTube Türkmenistan kanalımıza yine de oraya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda onun näşil ýygy delin we ýaşlygymyzy ýatlaýyn. İlki bilen menden öňe bu kontentda video goýýan we 3 ýyla ýakyn wagtdan beri aktiv YouTube Türkmenistan adly kanal. Bu kanalyň esas temasy oýun bolsa da siz onuň islenlik temadan videosyny gabat gelip bilersiňiz. Virus hakynda, bapayanlar hakynda, internet market, kön aýdymlar, kön aýdymçylar, täze aýdymçylar, ösüp belýän türkmen YouTube kanallary we elbetde oýunlar. Haýsy temada nähili zatlar öwresiňiz elýän bolsa YouTube Türkmenistan kanalyna bu tema degişli iň az bir video görersiňiz. Kanalyň salgysyny aşagda goýup geçerin, kanala gidin we men adymdan salam aýdym. Salam dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. 17. iyul 2020 ýyl adat dünç güni benim dünç günlerdäki ýarlyklar şeýle bir videolarmy görýärdim. Tabaň ýapdyk. Şamme, obrigado. Bu kanal barda näme diýjegimi özüm bilenmek sebäbi Brolar TV kanalynyň biraz täsin temasy bar. Elbetde muny Türkiýedaky Osan Uğur'un kanalyna pinç bilen meňdeşdiýänler gönümel Brolar TV'niň owurluk video goýýanlygyny aýtýan adamlar köp. Ýöne pinçde Osan Uğur gepleýär, arkadaky adamlar gülýär, Brolar TV'de bolsa arkadaky adamlar gepleýär, öňde turan gülýär. Bize pinçe megdede 2 saat dalpaýy. Pinçde ştaýda adam gülmeýär. Bizim formatymyzda bärdäki adam gülýär arkada. Umuman wank, social media habarlary, gıýbatlar, Hollywood ýaly bölümler bilen biziň ýüzümizi güldürýän Brolar TV'niň salgysy aşagda. Gidin kanal görüň we elbetde men adymdan Ullokan salam. Hemmäňize salam dostlar. Sport täzelikleri kanalymyza hoş geldiňiz. Dostlar, biz ýa-ni sportyň futbol görnüşiniň 3-nji bölümini size hötürleýär. Bizi golamak üçin like basyp, tesbir ýazyp, agza bolup jaňjaly basmagy unutmaň. Ve bu bölümi sport söýýänler bilen hem paýlaşyp bizi golap bilersiňiz. Sport täzelikleri meň bilşime görä öz urugy boýunça Türkmenistanyň ýeketäk kanal. Ol kanalyna ýaňy bir 3 video paýlaşypdyr we birinji videosyny 31 dekabrda goýupdyr. Häzir onuň kanalyna 600 adamma aşagdaky salgydan onuň kanalyna gidip agza bolup bilersiňiz. Ýylda Katarda geçecek dünya çempionatından soň işten gitjek baradaýdy. Mancini'nin özü menden soň milli ýygnymyza Allegri ýa-da Ancelotti ýaly ussat trenerler gelip biler diýip belleýär. Pikir arkaly telewizory ýa-da telefony dolandyryp bilýäsmi? Ýa-da telepatik söhbetdeşlik edil meniň etişmeýär. Peýdal Türkmen YouTube kanallary sanawyna hem gaýyp yer beripdim we bu gedekki sanawda hem onuň adyny azap geçýän. Muň sebäbi men üçin onuň saýlayan gyzykly we täsin temalary, gowy düşürilen ýokary hilli videolary. Gaýyp fun kanalynyň salgysy hem aşagda siziň hem göwnüňizden turar diýip umyt etýän. Şeýlelik bilen ýene bir videoň soňuna geldik. Eger videony halan bolsaňyz like goýmagy, öz pikiriňizi tesbirlerde ýazmagy we indiki videolarymdan habardar bolmak üçin kanalyma agza bolmagy unutmaň. Men Vigraf. Indiki videomda görüşýänçä hoş, sag bolun.